Salam dostlar, kanalyma hoş geldiniz. İlk bilen ähliginiň täzeliniz gutly bolsun. Anha men bul videoda ol outline VPN-ni kompýuterda işleçek bolup görjek. Ol häli men internetde otyrkam, öňümden outline VPN-niň kompýuter üçin versiýasy duşdy we men ony hiç ele wagt elemen skaçat etdim. Ine meniň ustanowşygym bul programmanyň linkini videonyň aşağında sizler bilen paýlaşarym, şolardan skaçat edip alyp bilersiňiz. Meniň bul videom hiç ilek anyk bir zat ýok. Ýani men bunda eksperiment edip görjek. Ýani programmany kompýutere ustanowka edip we oňa serwerda bäwd edip, kompýuterda beýleki YouTube'da açsak bolup görjek. Ondan hemen hayal etmän videomuza başlaýalyň. Anha biziň ustanowşygymyz men ony atjan we kompýuterimizde ustanowka etýän. Ustanowkasynda hiç ilek üýtgeçlik zat ýok. Ustanowka aktivit etýän awtomat öz ustanowka edip başlaýar. We garaşýar. Haýdar kompýuterimizde ustanowka bolandan soňra biz ony işimizi dowam ederiz. Ustanowka bolandan soňra işimizi dowam ederiz. Ustanowka bolýança men öz kompýuterimiň täze goýulan prosesoryny görkezýän. Men täze prosesorum Intel Core i3 3120 GHz bilen işleýär. Operativny pamyatim 4 GB 64 razryadny operasiýon sistemam Windows 10-nyň 2018-nji ýylynyň oktýabrynda çykan versiýasy. Anha dostlar, görüşüňiz ýaly outline VPN-miz program kompýuterimizde ustanowka boldy. Bilemok men şu wagt özümiň kompýuterimde outline serwerini copyright edip alyp koydum we adyna Türkmensoft diýip üýtgetdim. Bul serwer men nerden aldım? Muny men imodaky gruppalarymyzdan aldım. O gruppalaryň linklerini videonyň aşağında goýaryn. Şol ýerde opşy gruppalar bardyr. Şoň için açyp özüňiz VPN gözläp bilersiňiz. Ýani hiç ile tölew ulanman VPN-leriň serwerlerini tapyp bilersiňiz. O taýda men esasy köplenç aktiv şol gruppalarda we şol ýerden menden zat sorap bilersiňiz. Anha programma zat eken nämen? Egerde sen kompýuteriňde ýa-da telefonda copyright edip alyp goýsan, serwer copyright edip mysal üçin şunuňa görüşde serwer diýeli mysal üçin şunu copyright edip alyp goýsan, programmany açan adyna göni serwerda bäwd etýär. Bul hem işlemegi ýeňilleşdirilen görnüşi erwet varianty däl eken. Anha serwerni tabaýt boldy, bu serwer işlämok men onu bilemok, häzir barlak göreliň. Men pikirimçe işleýän däldir. Ine kompýuterimde Wi-Fi'ya biriktirmeli, biriktirdim. Men täze Swisstok Wi-Fi Swisstok hem satyn aldım. Onuň hem videosyny men size şol ortada görkezmekçi. Ine Wi-Fi satyldyk. Indi göreliň serweri biriktirjek bol. Ene görüşüňiz ýaly Neodalas patkulçaksy diýilýär. Bula anlatýar serwer işlenok ýa-da internetde goýdaldy. Bul ýalnys internet normalny gowy işleýär, ýöne bärde goýdaldy, ol serwer işlenok. Egerde serwer bilýän bolsaňyz videonyň aşağında goýun, kommentariýada goýun. Men bul VPN serwer goýup işleçek bolup sizlere görkezjek. Eger işleýän serwerimiz bar bolsa bizler bilen paýlaşsaňar hakly bolardy. Anha biziň bu serwerimiz işlemedi. Men pikir etdim başga serwer alsak onda işlemeli. Eger işleýän serwer tapsam men sizlere hökmen görkezem. Biziň bul eksperimentimiz şowly bolmady, ýagny bizde serwer ýok. Bul serwer tapan serwerim hem işlenok eken. Eger de serwer tapan ýagdaýymda hökmen şol VPN-a serwer goýup sizlere görkezjek we video obzor etjek. Ondan hemen videomuz gyzykly bolan bolsa like basyň. Men videonyň dowamyny çykarmakçy, onam typdyrmasyk üçin kanalymyza agza bolsaňyz özüňize goýgalarymy kadýan. Ondan hemen täzeňiz ýene bir gede gutly bolsun. Häzirçe şu videomuz bilen sizler bilen hoşlaşýar. Ondan hemen sag bolun. Jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time
to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet.